Salam elik ata vatanımızın gözörlüklerini, o wadanlıklarını boysanıp yaşayan mehriban nogonlar, edid adamlar. Biz sizin her biriňiziň maşgala ojaqlaryňyza rızkyl berekediň, agdy berliň, bagtyýarlyň, şadýanyň yaran bolmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Her bir türkmen maşgalasyna çağaçyklan gülki setleri, şat mukamlaryň aýdym saýlaryň setleri belentden belende ýanglansyn. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň watandyňe halky bilen watandyr, döwletdiňe halky bilen döwletdir diýen arkadagly gahrman serdarymyz, hormatly prezidentimiziň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri, rowaşlyklary wesensin. Watandyňe halky bilen watandyr. Dünya şanları milli lideri bilen halkı ceviz bolsa, agdy bir bolsa, onu gaýry biler, ileri biler. Gowy arzu umytlar bilen mirat elýälim tarapyndan taýinlanyp size hödürlenýän milli ruhyň altyn hazyna tatly gepleşigimiziň ýeni däwir täze sanyny tomaş etmäne çagyrýar. Maddi we ruhy medeni gymmatlyklary adamzada şatlyk, şadýanlyk etçilýär. Tebigatda gözel zatlary görmek üçin asmana belentligi seredilýändir. Emma aýdym sada düşünmek üçin bolsa milli ruhyň çuňlyklaryna çümülýär. Malaýym türkmen sady, malaýym türkmen aýdymlary elmedama adamlaryň göwnlerini şad edýär. Owadan aýdymlar insanlara tebigatyň gözelligini, yurdun gözelligini, diyarımızın gözelligini bagşaýdýär. Şol gözellikleri, o wadanlyklary söýmege öwredýär. Söýmek näme dünýede? Nämäni söýüp bolar? Watanymdyr baş söýgi, galanlary soň geler. Söýgüsiz ýaşaýyş ýok. Söýmedik arman galar. Watana, ene, ýara, söýgi aýdym ýanglansyn. Türkmenleriň aýdymy bütün dünýä aýlansyn. El kıssa, da habar alan yurt esretinden arka dağlı serdarımızın pekminden, mehriban gahrman arka dağımız, arka dağlı serdarımız, iline günne baş olup, yurdunda cennetin bağını kurup, vatanımızı özgördüp, gülledip, östürüp, miratına sarpa koyup, yaşlı kocaların alkışın aldı enelerin söyünçü oldu. Bu bahtiyar zamanamız duruşu veren esret olup, o vaadası eleme dolup, toylara ulaşan, güllere çolaşan, her günkü ötüşü bir destan cennet mekan Türkmenistan yurduna kuvanıp, boysanıp, bağşı yüreğim coşa gelip, bir nama aydar oldu, gör vak ne aydar ka? Toyları dovam, tılvatılma dünya yayran. Vatanlıda tılma kışan, arkadağı serdarımı, kahraman arkadağı. Ay başlarımı buytanıştı, atı vatan ölmüştü. Bahtiyar nesiller coştu, arkadağı serdarımı. Bahtiyar nesiller coştu, arkadağı serdarımı. Mehriban hovandarımı. Büyük işlerini dünyada olyar, şöhratımı, timsanımı. Sağ ol Allah'ın için arkadağı serdarımı. Sağ ol Allah'ın için arkadağı serdarımı. Mehriban hovandarımı, kahraman arkadağı.
ýanlanan aýdymdan bilşiňiz ýaly mehriban oganlar biz bugünkü gepleşigimiziň şu gezekki sany Daşoğuz welaýatyny ýazgy ýazmagy makul bildik. Daşoğuz welaýaty diýlenede destançy bagşylarymyz ýadyňyza düşýär. Mehriban oganlar, biziň gepleşigimiziň bu gezekki sanyň mehmany Daşoğuz welaýatynyň Çağlar Sunugat Mektebiniň bagşy mugalimi, Türkmenistanyň halk artisti Almaul Nazarowa. Almaul Halipa biz sizi gepleşigimizde ilk bilen hoş gördük. Doğrudan bizim medeniyetimiz, sunugatymyz dünýä ýaňsalýar. Gahrman arkadamyzyň arkadalyk, gahrman serdarymyzyň saýasyna bugünkü medeniýet sunugat ustatlaryna aýratyn uly hormat goýulýar. Hormatly atlaryň daqylmagy ýa-da gahrman arkadalyk serdarymyz tarapyndan şaher paýlaryň ýapylmagy bularyň ählisi bir medeniýete sunugaty goýulýan hormatyň sarpanyň netijesinde bolup durýar. Biziň medeniýetimiz, sunugatymyz diňe bir Türkmenistan döwletimizde däl, eýsem dünýä ýurtlaryna eýýär, aýlanýar. Ýurdumyzyň ähli ýerlerini görýärse, Almaul Halipa bir medeniýet sunugat ojaklarynyň bir näçesi gurulyp ulanmana berilýär. Şol sunugat ojaklaryna, teatrlarda, medeniýet öýlerini biziň ýaşlarymyz bilen bilelikde halipalarymyz zähmet çekýärler. Bilelikde bir zähmet çekip türkmeniň toýlaryna, bayramçylyklaryna owadan mukamlary, owadan aýdymlar ýerine ýetirýärler. Indi sizem sunugat mektebine zähmet çekýäňiz. Şu zähmet çekýän ojaňyzy körpeje nesillerimize, ýaşlarymyza sunugatyň inçe sırlaryny öwretýäňiz. Şolar dogrusynda bir gepleşigimiziň başyny, söhbetleşigimiziň başyny başlasak ýerlikli bolar. Sağ olun. Doğrudan da gahrman arkadamyzyň bir arkadalyk gahrman serdarymynyň saýasyna bugünkü ýurdumyzda durmuşa geçirilýän işler, alınıp barlayan işler, diýsen biz medeniýet sunugat işgärlerini diýsen begendirýär, joşdurýar, buýsandyrýar. Bugünkü atawatan Türkmenistan ýurdumyzda biziň her bir günümizi toýlara, bayramlara besleýärli gahrman arkadalyk serdarymyz. Bir ýaş nesillere de bir aýratyn ünüs merkezinde saklaýar. Şu ýyl arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylmyzda hem biziň bir ýaş nesillerimiz bir gujurly, gaýratly, bir de geljege ynanmaz, biziň geljegimiz bolan ýaşlar bugünkü gün bir şeýle bir özleriniň çalasylyk bilen bir haýsy bir ugurda, haýsy bir kärde bolsalar da, haýsy bir ugurdan bilim alsalar da, şeýle bir iň bir ýurdumyzda bir ösen tehnologiýalardan bilesi gelji, chalasyn ören hujugly ýaşlarymyz bar, kuwatly ýaşlarymyz bar. Olar biziň watanymyzyň dayanjy, biziň watanymyzyň gowanjy. Biz hem şu medeniýet sunugat işgäri bolup Daşoğuz welaýatynyň Çağlar Sunugat Mektebine bir halipa şagirçilik ýolunda dowam edip, şu günkü günü bagşy hünäriniň sapak berýär. Elbetde bagşçylyk sunugaty biziň ýurdumyzda bir gahrman arkadalyk gahrman serdarymynyň saýasyna bugünkü gün halipalara bir uly hormatlap, olaryň atlaryny belentden tutup, şol halipalaryň ýolunda dowam etdirmeklikde. Bugünkü gün bize giň ýol açylýar. Welaýatymynyň Çağlar Sunugat Mektebine bir bagşçylyk sunugat diýip aýratyn ders berýär. Elbetde biziň ýaşlarymyz diýsen bilesi gelji. Täbi bir destançylyk ýoluny öwredeniňne de olar ilk bilen bizden soraýan zatlar halipa men şu bir döwre wagt desalar aýdasymyz gelýär. Täbi olar üçin şeýle bir gyzykly da ýurdumynyň ösüşini tarip etmek. Biz özümiz ilk sapak berende hem destançylyk ýollaryny öwredýär, onuň inçe tilsimlerini şeýlerek aýdaňna şeýlerek äheň bilen ýerine ýetirenne bir aýdym sadyň bir düşünüp aýdanyňna bir halka hem ýakyn bolar. Şu dinleyijiň ünsüni özüňe çekmeli diýen ýaly öwüt ündegler bilen şolara bagşçylyk hünärinden öwredýäris.
bir çare yalmir kuşatı tümüyle korulma uley tümüyle korulma hey hey tümüyle korulma dilerim Allah'a yeter dergahında kabul etse aley dergahında kabul etse yalancılığı horulma uley yalancılığı horulma hey hey yalancılığı horulma mantın buluğu yoktur yalan mantın buluğu yoktur yalan durman geçer muğa gelin durman geçer muğa gelin bir akıl kılmada bilen denduş olup oturma uley denduş olup oturma hey hey denduş olup oturma bir akıl tırnadan bilen düş olup oturma uleyden düş olup oturma Daşşoğdu vilayeti diýileni satanam desançy bagşylarymyzy göz öňüne gelýär. Sebäbi desan aýtmaň özümmir. Ägurt uly rahmeti talap edýär, ägurt uly zekini talap edýär. Ha Türkmenistanyň ähli kunjoklarına ýaýran bagşylyk sunugaty özüniň ýerine ýetirjilik usullaryny şol ýere mahsus bolan ýerli alamatlar özüne jemleýär. Şol ýerli alamatlar ýerine ýetirjilik usullaryny, kömek berýän saz gurallaryny ýa bolmasa keng toplumlarynyň düzümlerini öz içine alýan. Ha bir türkmen halk saz medeniýeti diýenimizde bir näçe bir aýdym sazyň durly ugurlaryna bagşylyk ýollaryna bölünip gidýär. Her vilayatynyň özüne bir degişli bolan mahsus bolan bagşylyk ýollary bolýar. Näside desançy bagşylarymyz ýanynda şoğdu vilayatyny esasanan bir desana aýratyn uly üns berilýär. Haýsy desanlardan aýdymlar aýtmany gowurýaňyz desan ýakynlan öwrenip şol desana bolup geçýän wakany halk köpçüligine ýetirmeň özüme täsirli bolup durýar. Doğrudan bizden şu diyarımızda bir desançılık sunugaty bizden vilayetimiňde hazır mewjalan. Elbetde ähli vilayetlaryň bir aýratyn aýdym sazlary, ýerine ýetiriş äheňleri, ýa olaryň jykgultusy, ýa halypanyň goýup giden miras aýdymlarydyr sazlary bugünkü gün şolaryň ýollaryny dowam etdirýärler. Bizden hem şu desançılık sunugatymyz bir gademiýetden göz başyna alyp gaýdýar. Ha şu Nazarbagadan Mahtumul Garliyev, Halipadan, İleman Annayev, Nadinan başlardan Akjul Muradowa, Ýalydenan başlarymyzdan şu desançylyk ýoluny bize miras goýup gitdi. Tüýli Otuzov, hemde Hoca Murat Öräýew. Şol bagşylaryň aýratyn bir aýdyş ýollary bar-da. Biz şu hälişini toýlarda, bayramlarda şu halipalaryň aýdýan aýdymlaryny hemişe-de özümiz ýazgylar arkaly ýa-da teleýaýlymlar arkaly dinleýär. Şon her dinläninde bir şeýle bir şol halipalaryň aýratylykda alýan sesleri ýa-da desalar diýermiň. Bugünkü gün biziň şu ajaýyp zamanymyzda gahrman arkadamynyň arkadaly serdarymynyň saýesinde şol halipalaryň kömegi bilen biziň şu sunugatymyz dowam edýär. Dowam edýän sunugaty bizem şu geljek nesillerimize hökman ýetirmeli-de. Şu desançylyk sunugaty barada aýdylanyna bizden bir näçe ajaýyp desanlarymyz bar. Görol şa desanymyz UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň görnük nusgalarynyň sanawyna girildi. Şu Görol şa desany men özüme köplenç şu Görol şa desanyň ürjedi diýen bir näçe şahalary bar. Bir näçe o şahalaryny täp halkym hem şowgully, hem gyzgalanly, hem bir gahrmançylykly, watançylykly, onu toýlarym tutulupdyr, bedewatlarym çapylypdyr. Şol desanyň özü türkmen ýigidiniň şeýle bir mertligini, batyrlygyny, gaýduwsullygyny, watan goraýjylygyny, watan söýjüligi wasp edýän desanyň özü. Türkmen halkynyň hemme desanlar alanyna da onu hiç gaýsyny birini aýryp birini beýle goýar ýaly däl-de, sebäbi hemmeden bir ýüregi ýakyn.
Inni Alman Oo. halipa şumat görol desany barada aýtdyňyz da. Oo. Mümkin bolsa häzir gepleşimiziň şu ýerine bir tomoşaçylarymyza görol desanydan bir ýerine ýetiren aýdymyňyzy hödürläli soňra söhbetişimi dowam edýär. Başsyny. El kıssa. Havar kimden al? Göroğlu Beg'den al. Ine Göroğlu Beg 40 ýigit bilen Ay Sultan gyzy ara alıp. Nerdesin Ay Sultan gyzyň ýurdu Gürjistan diýip gaýdy berdiler. Bir neçe gün yol ýöräp, yol ýörese de bol ýöräp. Inha Ay Sultan gyzyň galasynyň ileri derbedesine gelip tegelenşip duruverdiler. Ine Göroğlu Beg bir göreýin diýse ýigitler karşap galdyraşyp dur. Hey sanganlar korkmaň. 40 ýyl gıran bolanda alçal ölüp ýajalga alar diýip. Şu ýerde Göroğlu Beg ýigitlerine köňüllük berip, tevlesinde bedewaty baglynyň onuň göwüni gaýnap joş bolar diýip ýigitlerine nesihat kılıp bir söz diýdi. Gör bak näme diýerkä.
Müslümançylygyň gapdalynan hökman suraty tirme aýdymlarym ýerine ýetirýär. Şu toýlarymyzyň, bayramlarymyzyň bezegi şol aýdymlar bolup durýar-da. Ine görýät ýurdumyz gahrman arkada gahrman serdarymyzyň saýasyna günne toy, günne bayram, bir näçe dawaryl çäreler geçip durýar. Şolarda da hökman suraty tirme aýdymlar dutarçy bağışlarma tarafından yerine yetirilýär. Esasen hem tirme aýdymlar diýilene näme şu nusgawy şahyrlarymyzyň bir goşgularyna ýazylan aýdymlar häzirki döwürde şahyrlarymyzyň goşgularyna ýazylan bir näçe bir aýdymlar yerine yetirilýär. Indi siz haýsy şahyrlar bilen örenken işleşýäňiz ýa-da nusgawy şahyrlarymyzdan haýsy şahyrlarymyzyň sözlerini düzülen aýdymlar yerine ýetirmek gowurýaňyz? Türkmeniň beýik pragasy Täwin bugunkun Magtumul atamynyň bir aýdymlaryny aýdaňyna da bir has joşguly ýerine ýetirýän. Halk köpçüligim diýsen özüne ýakyn görýär. Men özüme köplen şo desallardan aýdymlar hem de Magtumul Pragynyň sözlerine ýazylan aýdymlary bir halk köpçüligine ýetirýän. Sebäbi Almaul Halipa şu Magtumul Pragynyň sözlerini din salanmyzda hökman suraty terbiýeçilik ähengine ýa bir watanyny söýmegi, enäni hormatlamagy, ulyny, kiçini hormatlamak baradaky bir terbiýeçilik ähenginäki sözlere duş gelmek bolýar-da. O da durmuşyň bir ähli bawatyna da nazar salanyny şu Magtumul Pragynyň sözleri bugunkun bir göwnüňe jaý dürüst bolup durda. Täze dinleýjem şonu bir özüne bir diýsen bir gowy öwüt ündegler bilen özüne ýakyn kabul edýär. Ne galy berse-de näme biziň bir näçe beýlek şahyrlarymyzdan bar nusgawy Mowlana Pesidi, Seydi, Delili, Mätäji şol beýik şahyrlarymyzyň sözlerini biz aýdymlar ýerine ýetirýär. Ýöne esasen Magtumul atamyzyň sözlerine ýazylan aýdymlar aýdanmyzda bir halk köpçüligi bir diýsen üns bilen dinleýär. Gahrman arkadaly gahrman serdarmy tarapyndan anha geljek gelmedi ýani 2024-nji ýylda Magtumul Pragynyň 300 ýyllyk bayram uly dawara bilen beýlenip geçiljek. Häzirki döwürlerden hem Magtumul Pragynyň sözlerini düzülen aýdymlar dogrusyna ýa bir goşgular dogrusyna teleýaýlymlarda ýygy giderli şol ýani bir gepleşikler türkmen halkyna ýetirilip dur. Şahyrymyza goýulýan hormaty, syla sarpany aňladýar. Bugunkun bir bütün dünýä biziň Magtumul Pragymy tanaýar. Onuň biziň gahrman arkada gahrman serdarymyz dünýä äşgär etdi-de. Täze bir türkmeniň Magtumul Pragasy ýa bedewaty, halysyny goty bir aýdym sady bugunkun şonusuz gödüňe getirmek mümkin näde. Biziň vilayatimizde bir türkmen özbek dostluk festivaly geçirildi. Şonda da biziň özbek dogurlarymyz şu Magtumul Pragynyň sözlerini aýdymlar ýerine ýetirdiler. Bizem şeýle bir begenlik bir türkmeniň şeýle akyldar şahyr, nusgawy şahyry, beýik şahyr Magtumul atamynyň sözlerini biziň bugunkun bir bütün dünýä ýaýramagyna da aňyrsyna gahrman arkadamyzyň bir halkyna bolan söýgüsi, watanymyza bolan söýgüsi, milliligimizde bolan söýgüsi bilen bir dünýä äşgär etdi-de. Onu Almaul Halipa siziň şu Magtumul atamyzyň Magtumul Pragynyň sözlerini düzülen bir aýdymlaryňyz ýygy giderli bayramçylyklarda, toýlarda ýerine ýetirýäňiz eger mümkin bolsa gepleşimiziň şu ýerine de bize terede oturan iýleşmede tomaşaçylarymyza ýerine ýetirip berseňiz. Baş üstüne.
şadesanan başgada bir neçe şadesanlarymyz şu günlerimizde çenin nesilme nesil dowam etip gelýär. Indi o şadesanlarymyzy okap göreniňizde hökman suratda şu mertlik, kahramanlyk, gaýdusuzlyk, watana bolan söýgi, ine bolan söýgi ýaly bir neçe temalar er şargaç bolup geçýär. Has hayatlyk hemra, neje oglan şular ýaly bir neçe şadesanlarymyzdan bugünkü gün bir ýaş nesillerimize urjedibem öwredilýär. Şol şadesanlardan bir neçe aýdymlar ýerine ýetirýäňiz. Indi şolar barada da aýdyp geçdik. Halk köpçüligi tarapyndan döredilen desalarymyz bar da. Huyrlukku hemra, hayatly hemra, neje oglan, Şahenem Garyp, Yusuf Ahmet, başga da bir näçe biziň ajaýyp desalarymyz bar. Halkyň dilinden ýazylyp alan desalarymyz. Ine biz şonum bir urjetip aýdýar. Köplenç men özüme denan başlardan ýaňam adyn berläk geçisim ýaly. Şo huyrlukku hemra desanyny biziň Akçol Muradowa bir halipamyz gowy ýerine ýetirkiden bir halkyň aňyna süňüne süňen aýdymlarynyň maňzy, desallarynyň süýjüligi bugünkü gün bir halkyň hakydatyndan hiç saçanam çykanok. Bizine şol halipanyň ýoluny, şo huyrluk hemrany özüme urjetip aýdýan, galy berse de hayatly hemra desanyny aýdýan. Hem de şo neje bolan desanyny, şo neje bolan desanyny biziň Türkmenistanyň bir halk bagşysy Hoca Murat Öräýew bir neje bolan desanyny bir aýratyn bir usatlyk bilen ýerine ýetirkiden halipalaryň biri. Ne galy berse de men şo Yusuf Ahmet desany barada İleman Annaýew halipamyz bir halkyň arasyny aňyna süňüne süňdirkiden halipalaryň biri. Men şol Yusuf Ahmet desany özüme öz kakam Türkmenistanyň halk bagşysy Kakabay Nadarowdan öwrendim. Başga da bir näçe desalary. Galy berse de näme şol desalary ýerine ýetirenini sen onu ýam onuň içine girmeli. Olam bir aýratyn bir teatr sunuňa tolup durýar. Ol diňe bir sada, bir dutara sesiňi ýaşy bokurdan gyzandan soň şo desan aýdylýarda. Onuň bir aýratyn bir maňzy bar-da. Sen şol maňzyny bir ýerine ýetirenini Şahenem Garyp desanyny bir şo baýar halipanyň bir aýdýan bir aýratyn bir özü boluşly bir halkyň aňynda galan sesi bar-da. Ol bagşynyň sesi şeýle bir hem güýçli, hem depgirli, hem bir çalasylyk bilen aýdymlar ýerine ýetiren halipa şol Baýar Bayramow. Al habar kimden al? Mulayim Han'dan al. Mulayim Can Necipjany gaýwanydan aşyk bolup, munyň bir Gülçemen diýen kenide bar erdi, şoň ýanyna çagyryp, "Hey Gülçemen Can, ho Bibijan. Al men taňa aýtjak ardym bar, näme ardym bar Bibijan? Al men taňa aýtsam şu neje oglan diýen bagşa gaýwanydan aşyk boldum. Aşyk bolsaň men näme deýin? Şol bir oňaýyn tap bir ýanyma äkelden bir hal ýagdaýymy aýtsam, "Baýbo Bibijan, bu hyzmatyň meni öňärýän. Ine öňärsäň ağa tosenki, al Gülçemen Can,
şullukda ak otoğa varıp, giyinip, dakınıp, yanaklarına hal batıp, levlerine bal batıp, nerdesin Sultaneten Paşa'nın köşkü diye kaydı verdi. Yine bir gülçemen can şol etek altı yedi bolup gelşine ılgap gelip, Sultaneten Paşa'nın köşküne gelip bir pencere ödün galip etti duruverdi. Yine Gülçemencan ödüne belli, gözü ovadan çoğru, şu gözünün kıytağı bilen, Necepcan aydım oturan yerinde yankı Necepcan'ı gözlep gözünün kıytağı bilen ümlak koyuverdi. Necepcan sağdına sağlap, sözüne sağlap. Ya aşık den, ya maşuk den, ya bir aşıktan gelen dil sen, senin bir çıkıp havarını almasan bolmaz deyip, padişahdan ruhsat alıp, yine pencerenin ağzına gelse bir ovadan ziva gelen gülümcürep, dur görmeye göz gerek tarif kılmağa söz. Şu yerde Gülçemencan ayttı, hey Necepcan, ayıplaştırmadan havarım sağ bilen beyan edeyim deyip, o adam arşa ulaştı, gıyır mülayim gelsin deydi. Seni sonra evet iyi deşti mülayim, han gelsin deyip bir söz deydi, gör bak nâme derken. Seni sonra yeni deşti boy, mülayim can geldi. O adam düşmillere, gelinlere, halillere, bardolonun çemillere. Pardolonin çemillere boy, mülayim can geldi. Bittiğin ağrım öldürür, gel öldürür, hal öldürür. Şekerden şırım söndürür, hey. Yetenmedirim miydim hey boy, mülayim can geldi. Aşık oğlum derledi, gel dönmedi. Dünyaya atlayın ben Evlen Gülçemeni boy, mülayim can geldi. Yar evlen Gülçemeni mülayim han geldi. Çeper boy, çeper tavrını. Şolar bir ýatlamam, ödem, ýa bir ýa tutandan soň onu bir
Ýöne aýdyk gidenin bilen bolanok da ol halkyň ýüregine baryp ornanok onu seneýem bir teatr görnüşini üýtgeşik heň bilen ýerine ýetirmek başarmaly. Halipalaňa da ýatlap geçdiňiz şu bir näçe halipalaň atlaryny tutduňyz, şolar barada aýdyp geçdiňiz. Ni özüňiziň bir näçe şägirtleriniňizden madyr. Şol şägirtleriňiziň arasynda öz eliňiz bilen taýynan şägirdiňiz barmy? O elbette şu yaş nesillermeden ha tayarlayar. Yörüýte Sunwat mekdebine, Aýakly adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyny okap bolup, talip bolup, edil biziň özümizde bir mugallim bolup gelellerim bar şolaryň häzir. Elbette olaram näme şol bir halipa şagirtden ozurmasa kär ýeter diýilýär. Halipa şagirtçilik ýoluny olaram urjedip şol biziň Sunwat mekdebimizde dürli kunjakda zähmet çekenne de olaram öz biziň sunwatymyzy sarpalap, ha bugünkü bir diýarymyzda bir aýratyn bellenip geçilýän bayramçylyklarda özleriniň aýdym taýlary bilen çykyş etip ýörler. Ha ýene bir aýratyn belläsim gelýänler. Ana şu çaltana bagşy bäsleşigi, ýörüýte gahrman arkadamyzyň, arkadagy serdarymyzyň bir beýik başlanyşlary bilen ýola goýuldy da. Elbette şu çaltana baş bäsleşigine de biziň ha şägirtlerimiz gatnaşýar. Ine şeýle olardanam bir baýrakly oralara münasip bolup gelenler de bar. Ine şol bir bäsleşigiň geçirilmegen bugünkü bir ýurdumyzda bir ähli sunwatyň haýsy urundan gidenine de şoňa bir giň ýol açyldy, mümkinçilikler döredildi. Bize diňe şol mümkinçiliklerden peýdalanyp bugünkü bir halipa hökmünde yaş nesillerimize şu sunwatymyzy öwredämek galýar. Yar
Almawul Xalipin Xaxırman arqadağımız bir neçe eferlerini Türkmen halkına sowat berdi. Olaryň aglawa bölewi şu medeniyetimiz, sunatymyz bilen baglanşykly. Ene taqdim muqaddesleri taqdimatly kitabyny hemmämiz urjedip okuýar sebäbiň hemmämiz öý wikesi geljekki bir eneler bolup ýetişmeler. Şonu da gaýyn gelin gatnaşyklary ýa bolmasa Perdent bilen enäniň gatnaşyklary biziň milliliklerimiz dogrusyna giňişleýän maglumatlar berilen. Şol kitaplary açyp okap görenmizde de bir ýüregimiz heýjana gelýär. Şol kitaplary biz özümiziň ýany gollanmamyz hökmüne göterýär. Şol nesillerimize de şol kitaplardan giňişleýän maglumatlar aýdyp berýär. Sebäbi şol kitaplarda rowaýatlaryň üstü bilen, hekayetlaryň üstü bilen, ýa bolan wakalaryň üstü bilen, ýatlamaryň üstü bilen giňişleýän gyzykly maglumat bir halk köpçülüğüne yetirilýärdi. Ýaňy ýakyna bilşimiz ýaly Gahrman arqadağymyzyň maşgalasy, şeýlekem arqadagly serdarymyzyň käbeti halipamyz Ogulgerek Berdimuhammedowa özüniň bir gyýyz aktyjaklary bilen bilelikde Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine özüniň gaýyn enesi Türkmen halkynyň käbesi Oglawat ejäniň öz elleri bilen dokan alajasyny, şeýlekem alaja gurarny Döwlet Muzeýine bermegi gowşurmagyň özüniň eýen biziň milliliklerimize şu milli sunatymyza bolan sarpany Hasan Bey geldi. Türkmeniň el keştesini alanyny şeýle bir gözüň dokundurýan, gözüň ýagyny ip barýan diýilýär-de, bir zat diýileni. Şol bir gözüň ýagyny ip barýan bir ajaýyp bir el işlerimiz bar-da. Şonu silanyň özüň bir lezzet, şonu göreningne de ýa bir el işleri bilen ýaka geýeningne bir el işleri bilen alaja ýaňna berläp geçdiňi dogrudan biziň käbämiz Oglawat ejemiziň bir dokan alajasyny Türkmenistanyň Döwlet Muzeýine bir gowşurulmagy Ogulgerek Berdimuhammedowanyň teleýaýlymlar arkaly syladyk. Şonu bir hili şol aktyçyklary bilen şol alajany gowşuranyna ýa-da bir haly dokap oturmagynyň özü bizi diýseň begendirdi bir türkmen denanlarymyzyň baş bolup bir şu ajaýyp sunatymyzy bir dünýä ýaýmakda da bize bir uly geň mümkinçilikler, uly ýol görkezdi. Görel demekde boldy. Şonu bir dogrudan bir alaja munyň özü bir türkmeniň bir gözden, dilden goramaklyk haly çitimlerine de biz şu alajamyzy görýär. Eneler biziň durmuşymyzyň bedegi, durmuşymyzyň manysy, öýejeklerimyzyň bedegi. Ene barada bir ýazmaýan şahyrem ýok bolsa gerek. Ene hakda aýdym aýdanyna her bir dinleýje täsir edýär. Täbi naşoň üçin biz hemişe de nadenalar toparlamady bar da şol welaýetimize hem denan raşlar toparmady. Şolar bolup şol ene hakda aýdymlar ýerine ýetirýär. Milliliklere Gahrman arqadağymyzam arqadagly serdarymyzam aýratyn uly üns bilen seredýär. Sebäbi ähli kitaplaryny Gahrman arqadağyma Türkmen halkyna peşkeş berende de şu millilik gözlem salanok. Millilik bilen ýerine ýetirilen eserim Türkmeniň bir ýaşaýyşyny berýär. Halkyň ýaşaýyşyny gözelleşdirýär, durmuşyny gözelleşdirýär. Ine millilik barada söz açdykda siziň hem bir aýdýan aýdymlaryňyz millilik bilen baglanşykly hawa milli geçen halipalarymyzyň aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz şeýlekem döwürde şahyrlarymyzyň goşgularyna ýazylan täzeçe usullarda ýerine ýetirilen aýdymlardan hem ýerine ýetirýäňiz. Ha dogrudan da biziň milli aýdym tasynatymyz bugünkü
hem şu döwre waplaşyp ýerine ýetirilýär. Her bir döredilýän taýlar şu döwrümiň wasbyny ýerine ýetirenini, eýem täne şu döwrümiň bolup geçýän wakalaryny kalbyňa siňdirip, odan onu şol kalbyňa siňenden soň ol sunwat eser döreýär. Eger men häzir mümkin bolsa, şol ene hakdaky düzen aýdymmy, Anat Wakakaýyň sözlerini ýerine ýetirip bereýin. Başsyna. Hatta bolsam yeke sözdürmeliyim, can deyip can boşan canıma inin. Hayattan çıkmaz benim nefliğini uçtum, bu durmuşum aydınına öldüm. Enteklerim kendir aydın hürdüm, gelyandır bu dünya malına inin. Uluk yaşı haktan kredelerim, kabul olsun edyenle kedilerim. Gözümden bir kıybilerim, alkışım tükenler iline inin. Gözümden ilki bilebilirim, alkışım tükenler iline ine. Can deyip can boşan canıma ine. Adam arzusu guşganasyz bolmady diýilýär. Elmede adamyň ýüregi arzudan, umytdan, bir maksatdan doly. Biziň ýurdumyz ösýär, özgörýär, gahryman arkadamyz, gahryman serdarymyzyň saýatyna türkmen halkymyz boleliğin agzy bir durmuşda, bolçulukly durmuşda ýaşaýarlar. O wodonlyklary şol ýurdumyzyň ösüşini biziň medeniýet sunugat ustadlarymyz özleriniň bir eserlerini, bir döredýärler, eserlerini wasp edýärler, bir halk köpçüligine getirip durlar. Sizin hem özüňiziň öňüňizde goýan maksatlaryňyz bardyr, şeýlekem özüňiziň bir arzularyňyz bardyr, olaram iýleşdirmede ýetirmäne mümkinçilik döredýäs. Öz öňüne bir maksat goýmaly. Şol maksadyňa bir amal aşyrmak üçin bir zähmet çekmeli. Şonuň üçin bizem bir ilk bilene bir aýdym taýdyň aňyrsy ýok. Bir küreksiz gämi da. Mana girensen ol küreksiz gämi ýaly gidip otýar. Meniň bar maksadym häzirki döwürde köpräk şagirt ýetişdirmek. Hemde bir näçe ýene saatlar döredip şu ýurdumyň her bir ösüşlerini wasp edýän aýdym taýlar döretmek. Biziň şeýle ajaýyp ýurdumyz bar. Gahrman arkadağymyzyň taýatyny, arkadağ gahrman serdarymyzyň taýatyny bugun biz öz sungatymyzy ruhwenentlik bilen bir iýleýärys. Goý biziň şeýle ajaýyp sungatymyzyň dowam bolsun. Gahrman arkadağymyzyň gahrman serdarymyzyň bugun alyp barýan işleri murat tapsyn.
yurdumyza aýdym tazyň sesi hemişe belentden ýanglansyn. Almol Halip arzuwlaryňyz hasyl bolsyn, yürekden çykýan arzuwlaryňyza bizem goşulýar. Elmedama ýurdumyz siziň aýdyşyňyz ýaly bir össün, ödgörsin gahrman arkadamyzyň, arkada gahrman serdarymyzyň saýasyna elmedama ýurdumyzy toýlary, dawaralary giýinden belensin. Şol toýlarymyzyň, bayramçylyklarymyzyň beregi siz ýaly medeniýet sunugat ustatlarymyzyň owazy, bagşylarymyzyň owazy belentden belende ýanglansyn. Sunugat mektebine mugallim bolup zähmet çekýäňiz ýaş nesillere bagşylyk ýolunyň inşa sırlaryny, tilsimlerini öwredýäňiz, size dalp barýan şular ýaly bir mukaddes käriňizde uly üstünlikler, şowluklar hemraňyz bolmagyny arzuw edýär. Toýly, bayramly günlerde diýdarlaşalyň. Sag olun. Anha mehrban oğanlar edidileşer gepleşimiziň dowamyna siz Türkmenistanyň halk artisti Almogul Nazarowanyň sözlän sözüniň süýjülüğine şeýlekem bir aýdyp beren aýdymlaryna, owazlaryna diňsarlaňat. Bizim gepleşimizde siziň her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzyň rızkal berekede, agzybirlige, bagtyarlygy wetlenmegini arzuwlaýar. Her bir Türkmen maşgalasyna, her bir Türkmen ojagyna goýçaga çyklan gülk setleri, şahat mukamlaryň owazlaryň setleri belentden belende ýanglansyn. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne Türkmen halkyny ösüşleri, özgörüşleri, gözellikleri tarap alyp barýan gahrman arkadagy gahrman serdarymyz, hormatly prezidentimiziň janlary sag ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri, rowaşlyklary wetlensin. Şeýle gowdan gowy ýaşardy umytlar bilen Mirat Elim tarapyndan taýinlenip size hödürlenen milli ruhyň altyn hazinaty gepleşimiň şu gezek sany geçirip gutarýar. Hoş wagtyňyz.